Ahirvan adamları yurdumuzda ve dünyadaki täzeliklerle tanıştıran Türkmen portalı Hepdenin täzelikleri. Türkmen portalı Hepdenin täzeliklerinin şutanına. Prezident Serdar Berdimuhamedov sany ulgam arkaly hökümet meclisine geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Mongoliýa döwlet saparyny amala aşyrdy. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherinde gurulmagy meýilleşdirilýän destgalaryň şekil taslamasy bilen tanışdygy beýle habarlar. Birinci mayda Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Pakistan İslam Respublikasynyň senatynyň başlygy Sayyid Yusuf Raza Gillanini kabul etdi. Duşukda iki yurdun arasında hyzmatdaşlygyň syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, ulug energetika, medeni yntanperwer ugurlarda üstünlükli ösdürilýänligi, parlamentary gatnaşyklaryň pugtalandyrylýanlygy bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti yurdun hemişelik bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli şu ýyl köp sanly halkara çäreleriň geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligini aýtdy we Pakistan İslam Respublikasynyň senatynyň başlygyny hemde agdalaryny olary gatnaşmaga çağırdy. 31-nji maýda Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyrdy we täze şäheriň ikinji tapgyrynyň çägine gurulmagy meýilleşdirilýän desgalaryň şekil taslamalary bilen tanışdy. Hususan Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Arkadaş şäherindäki mescidiň gurulşygyny ulanylýan terişler, ahalteka atlar şaýolunyň ugruna yerleşdiriljek heykeller we duralgylaryň, piyada geçeligleriniň, velosiped ýoldalarynyň görnüşleri bilen tanışyp bir näçe görkezmeler berdi. Şeýle hem Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş saparynyň çäklerini bu ýerde Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetiniň başlygy Uradfyn we Arkadaş şäheriniň häkim Mämmedowanyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatynyň başlygyna Arkadaş şäheriniň ikinji tapgyrynyň çägine gurulýan desgalarda gurulşy işleriniň ýagdaýy we olaryň depkinini ýokarlandyrmak boýunça görülýän çäreler, ýaşaýyş çaýlaryna raýatlar göçürip getirmek boýunça işleriň gidişi, şanly senelere görülýän taýýarlyk işleri aralanyp maslahatlaşyldy. 1-2 iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov Mongoliýa döwlet saparyny amala aşyrdy. Saparyň dowamyny Ulan Batyrda prezident Serdar Berdimuhamedow we prezident Uxnagaýyn Hurelsuwuň arasynda gepleşikler geçirildi. Duşugyň dowamyna taraplar özara gyzyklanma bildirilýän Sewet we halkara gün tertibiniň möhüm ugurlary boýunça pikir açdylar. Prezident Serdar Berdimuhamedov Türkmenistanyň Mongoliýa bilen syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, medeni yntanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygy ösdürmegi we giňeltmegi ugur edinýänligini tasdiklady. Gepleşikleriň jemleri boýunça iki ýurdun arasynda gatnaşyklary pugtalandyrmagy gönüldirilen 14 sany resminama, şol sany bilelikdäki beýannama gol çekildi. Şeýle hem prezident Serdar Berdimuhamedov döwlet saparynyň çäklerini Mongoliýanyň beýik döwlet guralynyň başlygy bilen duşdy. Duşukda parlamentary gatnaşyklary pugtalandyrmak meseleleri aralanyp maslahatlaşyldy. 2 iýunda Aşgabatda Güneşli Çağalar we Yetkinjekler merkeziniň düýbün tutmak laboratory, täze merkezde dürli gurnaklar hereket eder, sport we oýun meýdançalary, meden çäreler geçirmäge niýetlenen ýerler, amfiteatr, ýol hereketiniň düzgünlerini öwrenmek üçin meýdança we beýlek desgalar gurular. Şeýle hem bu merkeziň çäginde Badara Manfaatinaky döwlet çağalar kitapxanasynyň täze binasy gurulup, onda teleskop arkaly asman giňişligini tiýinlemege niýetlenen observatoriýa otogurnalar. 3 iýunda Türkmenistanyň bütün dünýä velosiped güni giňden melenildi. Bu halkara bayram münasibetli Aşgabatda geçirilen köpçüliklerini velosipedli ýürüýüşe Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov hem gatnaşdy. Velosipedli ýürüýüş Aşgabatdaky saglyk ýolundan badal galyp, Arçavel we bitarap Türkmenistan şaýollarynyň ugry bilen dowam etdi hemde ruhyet köşküniň ýanyna pellahanada tamamlandy. 4 iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedov sanly ulgam arkaly hökümet meclisini geçirdi. Meclisde şu ýylyň 5 aýyna ýurtda alınıp barilen işleriň jemleri jemlenildi. Ilki bilen meclisiň başlygy Gulmanowa milli kanunçylygy döwrüm talaplaryna laýyk getirmegiň çäklerine alınıp barilen işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler hemde ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktori gözegçilik edýän düzümlerine şu ýylyň
yanvar-may aylarında alınıp berilen işler barada hasabatlar berdiler. Meclisin dowamında Prezident Serdar Berdimuhammedow meclise gatnaşçylary ähli türkmen halkyny Mukaddes Gurban bayramı bilen tüýsürekden gutlady. Şeýle hem döwlet başçylygyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toporunyň Türkmen bölегiniň düzümini tasdiklamak hakynda degişli karara gol çekdi. 4-nji iýulda Türkmenistanyň Ahal, Lewap we Mar vilayetlerine buğday oroguna gerçildi. 11-nji iýulda bu jogapkärli işe ýurdun Balkan we Daşoğat vilayetlerining ekrançylary hem goşularlar. Şanly wakam natibetli buğday meýdanlarynyň ýanyna dawaralar guruldy. Sergilerde oba hojalyk önümlerinin durly görnüşleri, çörek we çörek önümleri, häzirki zaman oba hojalyk texnikalary görkezildi. Şeýle hem vilayetleriň aýdym sap, tans we folklor toporlarynyň çykyşlary guruldy. 4-nji 6-njy iýulda Awada Milli Syýahatçylyk dowlagyna Awada Dostluk Mekana adly halkara tans we folklor festivali geçirildi. Bu festivala Iran, Täjikistan, Özbegistan, Hindistan ýaly ýurtlardan sungat wekilleri gatnaşdylar we öz halkynyň milli sungatyny görkezdiler. 3 güniň dowamynda dörejilik duşuklary we tans sungaty boýunça ussatlyk tapaklary geçirildi. Şeýle hem halkara festiwaliň çäklerine Kuşdöpdi parahatçylyk watypçy tatly halkara maslahat guruldy. Aşgabatda uglawadarot ýataklaryny işlemekde innowasion tehnologiýalary ornaşdyrmagyň ekologik ugrulary atly halkara ilma maslahaty geçirildi. Iki ýörüýteleşdirilen mejlis görnüşinde geçirilen forumyň maksady uglawadarotlar gaýtadan işlenen daşky gurşawa täsirleri azaltmak we energetikanyň geçişini öňe sürmekdir. Maslahatyň çäklerini iki tarapdaýyn duşuklara hem orun berildi. Maslahatyň jemleri boýunça değişler etnama kabul edildi. 5-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen terkärleşdi. Goşun generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowbatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurdun harby we hukuk goraýjy edaralar tarapyndan şu ýylyň yanvar-may aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini seredildi. 5-nji iýulda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Masud Pezeshkiýanyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler birek we iki ýurdun dogonlyk halklaryny Mukaddes Gurban bayramı münasibetli gutlap, iki ýurdun arasynda gatnaşyklaryň ýylgyderli ösürilýänligini bellediler hemde özara bähbetli hyzmatdaşlyk giňeltmek boýunça işleri mundan beýlekde dowam etmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. 6-njy, 7-nji we 8-nji iýulda Türkmenistanyň Mukaddes Gurban bayramı giňden bellenilýär. İslam dünýäsiniň esasy bayramlarynyň biri, ruhy bitewligi, jewisligi we asylly maksatlary özünde jemleýän bu mukaddes bayramçylygyň bellenilýän günlerini, ýurdun ähli künjoklaryny, her bir maşgalada bereketli saçaklar giňden ýazylyp, bayramçylyk tagamlar taýýarlanylýar. Birek-birege arduwlar aýdylyp, berilýän sadakalaryň Allah'nyň dergähinde kabul bolmagy barada doga dilekler edilýär. Dünýä täzelikleri. Leşmen Koreýa Respublikasynda geçirilen prezident saýlawyna ýeňiş gazandy. Ol saýlawyň 49,14 götürmeniň sesini aldy. 4-nji iýulda täze prezident kasam kabul etdi. Ol 5 ýyl möhlet bilen ýurdu başçylyk eder. Polşanyň Milli Hakyda Institutynyň direktori, Hukuk we Adalat partiýasynyň dalaşgar Karol Nawrowski sesenmäniň 53,89 götürmeni alyp ýurdun prezidenti boldy. Nawrowskiň beýasy Rayat Bileleşigi dolandırıcı partiyadan dalaşgar we Warşawanyň häkimi Rafal Trzaskowski sesenmäniň 49,11 götürmeni aldy. Hindistanyň Hyderabad şäherine geçirilen Dünýä Gözeli 2025 gözellük beýasine Taýlandyň wekili Suchata Chuwangsri ýeňiji boldy. 2-nji orny Etiopiýadan Hasyadrej Admasu, 3-nji orny Orta Polşadan Maya Klayda eýledi. Sport täzelikleri. Türkmenistanyň Futbol Federasiýasy 2027-nji ýylyň Aziýanyň Kubogynyň taýlama tapgyrynyň çäklerini Taýland bilen geçirijek duguşy üçin milli ýygnymyň iýun aýyndaky türgünüşik ýygnaşygyna gatnaşyk geňeldirilen düzümini eglan etdi. Baş tälimçi Röşen Meredow tarapyndan tasdiklanan tanawda 30 futbolçy bar. Olaryň 23-ti 10-njy iýulda paýtagtymyň Aşgabat Köpürli stadionunyň Merkezi arenasynda geçirijek taýlama ýarşynyň 2-nji tapmaryna gatnaşmak üçin taýlanyplar. Türkmenistanyň Bedençiler we Sport bardaky döwlet komiteti sport şäherlerini şol sanyny okuw türgünüşik ýygnaşygyny guramagyň täze tertibini tasdiklady. Täze resminama laýyklykda ýurtda geçirilen ähli sport ýarşlary bir näçe derejelere bölünýär.
we olary geçirmegiň düzgünleri şeýle hem hasabat bermegiň berk talaplar ketgitlenýär. Özbegistanyň futbol boýunça milli ýygyny öz taryhyna erkinji gedek futbol boýunça dünýä çempionatyna gatnaşar. Aziýanyň futbol konfederasiýasynyň saýlama ýarşyna A toporçylaryň çäýeklerine oýunyny Özbegistanyň milli ýygyny Birleşen Arap Emirlikleriniň topary bilen 0-0 hasabyna deňmeden oýnady. Şeýlelikde Özbegistan 18 utuq toplady. Birleşen Arap Emirlikleriniň orta 14 utugy bar. Türkmenistanyň 17 ýaşaçyny ýetkinjekler futbol ýygyny Merkez Aziýanyň futbol assosiasiýasynyň ýagny KAFA 2020 çempionatyna Kyrgyzstanyň ýygyny 11 metr urgular boýunça ýeňmek başardy we birinji medala eýe boldy. Birinji medal ugrundaky duguşyk Daşkent şäherine geçirildi. Esasy wagtda hiç bir topara gol geçirtmek başartmady. 11 metr urgu tarapyndan bolsa Ahmet Allaverdiýewiň şägertleri onu has şogly ýerine ýetirip 7-6 hasabyna ýeňiş galandy. Türkmenistanyň ýygynyň derwçisi Adem Abayew oýunyň iň ökli oýunçysy diýip yglan edildi. Mehriban adamlar, size ýetirmelislen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dolugyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmäňizdir. Sag bolun.